Bugünki myhmanymyzy tanaýaňyzmy? Gana adyny ýazyň lakan. Hiç kim tanamadyk prikinte. Ýa şu gülkiňden tanydylar. Loft bir dedim. Wo ISO. Molodец. Ine Suraş seni tany eken. Ýok dedi ya. Düşünmedim. Miss Türkmenistan mı dedi? Ýok ýok men Miss Türkmenistan emes. Barmaýyn bu gyzda. Ýok. Seň pikiriň boýunça Miss Türkmenistan kim? Hemme gyzlar wapşe-da. Hemmesimi? Ka wot her kim özi üçin для себя wot o krasiwyý. Sen üçin kim krasiwy? Hemmesi. Kim hemmesi? Nu kim hemmesi? Daway, samyý krasiwy gyz Türkmenistanda. Krasiw gyz köp. Birisini içinden saýla. Men saýla bilmen o krasiw gyz real. Seniň üçin, seniň üçin. Sakina Arslan, salam aleýkum. E meň üçin realny hemmesi hem krasiwy. Hemmesi hem owadan. Türkmen. Haý haýsy daway eger krasiwysyny utanýan bolsaň samyý nekrasiwy gyzy aýt. Samyý nekrasiwy gyz. Naprimer menem aýna garaýmda özüm üçin nekrasiwy makiýažsyz. Ne? E aýnany süpürmek bolsaňyzlar. Aleýkum salam. Aleýkum salam. Salam aleýkum, salam aleýkum. Tak o 50 adam bolan eken. Skoda aýdaýyň mужики. Reklama emes. Bugün bolsa lotereýa oýnumyz. 10 sany zat aldym. Turba tut. Owa. No. Şu gapanyň aşagynda sowgat barmyş. Jytawur çykmydy. Şansymyzy deňeýäs. 10 sany aldym her hilisini. Eger jytar utsak, nesip bolsa hemmäňizi aýlantyrjak. 50-50 bölüşmeli wapşet. Bu gyzlar diňe biznese kelesinde, diňe pul. У меня есть клиентка, diýdi, сама от них балдею. Типа owadanlygymy? No, owadan gyz kän. Realny köp. Realny. Realny otwečaýuý. Oturyp gaýdanmy diýme. Estagfurallah. Wo, mediada. Daway. Mediada? Tiktoker gyzlaryň, tansçylaryň bar onsaň güliberen spasiba. Spasiba. Mediada, mediada. Ana hemşireldimmi? Geläýmez bu. Mediada? Gülküsini goýmaly. Mediada hem nekrasiw gyz ýok, realno mediada. Ýokmy? Ýok. Haýsysy krasiwy? Daway makiýažsyzam krasiw bolan gyz. Makiýažsam? Bar, baron maňa perçatka iberen, sag ol. Makiýažsyzam. Sarýan, sarýan. Aýak. Çok swez bozuldy. Tak, aýt indi. E men Daha hay, birisi emes, üç sanysyny belle. Mediada owadan gyz. Näzik. Näzik Taganowamy? Da, Näzik Taganowa. Soň? Soň o Aýnur Angel bar. Aýnur Angel? Da. Tanaýan tanady, öň Myrat mollanyň ýanynda düşen, düşetdi. Şu wagt alyp bilemok. Soň? Ýok, ony görkezemen hazir. Şo bar meniň üçin. Like hany bar. Eee, Poddeşka etdi. Splyatsiýada oturmaňlar, beçeler. Ä, bu Milana, Milana krasiwoý diýýärler. Gülçynar. Вот, молодец. Gülçynar i wsё diýýär. Iyi ýaýynlar sag ol Nazar. Gülçynar täjem owadan, realno. Tak, Çarşojdanmy bu gyz diýýär. Owa. Da, Çarjowskiý. Arabasel. Beçeler, beçelerden menem özümiziňkilerden. Betbeli Sen gowmy? köçede ösdüňmi? Hawa, oglanlaryň içinde ösdüm. Dost, barmyň salam tiktokerlerden atam nol üçden sorag jogap alaýykmy? Ýa airpods-yň bar bolsa airpods çatyp bileň. Salam aleýkum Azamat. Men Aşgabatdan diýip pikir etdim. Dubaýdan diýip pikir etmepsenem ýagşy. Näme üçin Dubaýdan? Effekt, sefekt. Effektli oba. Ýok, makiýažsyz görünkä. Ýaňy. Sema like. O saňa poçluý berdiler. Spasiboçki. Makiýaž surat tapjak boluplar. Tak, 60 adam bolan. Shod birtesine bunuň şanyna açaly. Karoçe, birinji ýaşylyny açýas. Karoçe, meniň zadym, intuitsiýam, içinde hiç zat ýok, şansyňy dene, ýenem bir zat sowpatdy. Ynanasam şu ýaly zatlara. Stop, iki blogyny açdym, hiç zat çykmady. Hä-de. Newezuçiý может sen onda. Nu, может, bilemän soýan Ýa hiç zat bize ýok. bulary alka alalda indiki myhman ýagşy boldy. Marketara karaka. Daway bu. Nesibäň barlap gör. Noş olsun diýýär. Içesen. Tut, tut. Давайте подписываемся. Men reklama edip goýamok. Reklama däldir. Çisto prowerить na udачу. Hiç kime maslahatam beremzok. Birta gyzylam reski. Gyzylskiý. Bir sany ýaşyl açdyk, bir sany hem gyzyl açýas. Тоже естать. Aýtma ýesat ýok. Men Tagamdan lezzet al. Aňa içmem ýaly. Sizlere podarka. Offline yzarlaýjy adamlara berdik. Sizem gelip bilýäňiz, offline yzarlap bilýäňiz. Bilet almak üçin Telegram kanalda habarlaşmaly. Betbel diýip ýazsaňyz Telegramda kanal çykýar. Kamal sag bol. Kamal betbelle ekeme marožnyý bereniň üçin sag bol. Aýna ýoksuňyzlar çaýkalar gelip gitdi. Çaýka salam gowymy diýýä. Gowy gowy çaýka çaýkam bolduk. Köps çaýka diýen. Bilen. Stiklo diýen Çaýka diýler. Stikloda Garay. durup protirать edesene. Спасибо. Mikrofonyň ýanyňdadyr. Topdan gepleseň hem eşidilýär. Çaýkanyň podarkasy. Kany kim çaýka diýip ýazdy saňa? Men aýna ýuwanda Men aýna ýuwanda şuny ýaly ses çykýar diýýär. O gyzyň gülşi ýaly. Her aýna ýuwanyňda meni ýatlap Saňa marožnyý berdiler. Marožnyý ýesim gelen ýok, spasiba. Nime ýesiň gelýär ta? Suşi. Suşi? Suşi barmy, mужики? Mужики, suşi barmy? Gyzyň ady näme diýýär? Ady nime ol? Gyzyň ady Selbi. Selbi. Selbişkin. Selaýymowa diýmek nime diýmek? Selaýymowa adym bilen familiýam. Familiýaň nime? Abdyreýimowa. Nu, tipa Selaýymowa уже ol onunjy klasdan bäri düzen adym. Özüň düzdüňmi? Tipa nikimda. Prikин. Neçe ýyl okadyň? 11 ýyl. Attestatymda neçde üçlük bilesizlermi? Neçde? 13-de. 13 sany üçlük. Şonuň üçin normal iş tapyp bileň ýok-da. Hawa, şonuň üçin. Wideo düşüp berersen. Pulum ýok. Tak, öz ilim owadan diýýär. Bedbeli Gondos, Bamyň salam çykdy. Tam bir zatlar kim iýona diýýär. Gelenden giden tez boldy. Buraya geçi gitdi çota. Awada işläňokmy ýok awadan çykdym. Salam geldim menem diýýär. Makeş. Priwet Selýa priwet. Jaňa goýsaň bolýar eken budilnige goý dos. Şadyýan saňa bir zatlar iberdi. Şadyýan spasiba. Kamalam iberdi. Tswetoçka spasiba. O delfin pilfin tigr pigr oklaňlar. Olar neme? Oklasynlar görerler. Delfin delfin nime bolady? Pocelujik bar bantik bar I love you bar. Haýdurkany poproşaçylyk etmäýin, a babyçka saňa bardylar, şonda otyrka. Poproşaçylyk edemok, görýän-de. Sen neçe gezek çykyp gördüň efire? Köp. Köp? Şu wagta çenli eger toplaýan bolsam podarkalarymy, gde-to 400 dollar tek şunaka podarka topladym. 400-500. Onýam maňa iberediler, gidedi. Başga birisine sowgat edýäňmi? Adamlara oklap oturman, içim gysandan. Bolady. Edil şumatjyk edit goýdum görjekmi diýýä. Liçkasyna ugradyp goý, liçkasynda görýä. Bir gezek diýýä. Näme bir gezek Daýanç? Kim bu agam tanyş edäýdi diýýä. Selaýymowa Lebapdan kliçkasy Çaýka. Sen kim nirede? Salam aleýkum. Otwet berenok. Sagatdan habaryňyz barmy? Hä diýäý diýäý. Lýuboý gepleşigi açaý Daýanç. O Wahid bunam seňki pohodu gülüberdi. Wahid meniňki seňki ýok eke obşi. Hum? Ýok obşi. Ýerinde tursundan aýlansynmy? Ýok. Ene saňa iberdik rakamy. Aa diýo çykdy şu taýda salsana. Lebagyň niresinde sen? We açkini berdim. Maňa özi zvonok etdi men wapşe ýadymda ýok açki barada öýde ýatandy. Sýomkalardan açki dwiženiýa dedi. Üç punktdaky Çaýka magazinde işleýäňmi dedi. Üç punktda Çaýka magazin barmy? Üç punktda Çaýka magazin barmy? Ýok, üç punktda. Bahardanmy sen diýýä. Libagyň niresinde? Bahardan. Bahardanmy sen? Jarrowdan. Kamal malades eý. Poçulçik Kamal malades. Spasibo. Ýürekdesiň sen dos, ýürekdesiň. Çigir ugratmasaň ýürekde dälsiň. Oglanlar indi näme şeýdäňiz indi döwür şo ýaly pul bolmasa gyzlar seredenok. Ýok unakan emes. Gynansak-da näme emes. Unakan emes hemme kim unakan emes. Haý. Haý. Men unakan emes. Ýok. Maňa ne interesno. Pul ne interesno. Pul ne interesno. Kanda ne interesno. Nu wobşe ne interesno. Aldaman goýsana. Gyzlaryň nawernoý prýam top bir nurdasy это finansy. W parny. No finans bolmaly ne tak uş blin ne wliýaet. Näme? Ýalan gepleme dedi ýalan geplemýok men. Menem ynanam ýok şuňa Berdiýew. Sosediň ýazotan diýdi sosediň barmy? Sosedim sosedim bilinmez. Selbi näçe oglana seretdiň sen diýýä. Şu wagtmy ýa za vsю жизньmi? Şu günüň içinde kän oglana seredip geldim. Men sosedim diýýän. Sosed bilinmez sosed. Gowy aýlygy bar işe gelseň diýýä. Işim Hudaýa şükür ýetik dos sag bol. Bir reklamaňa neçe manat alsaň? Ony aýdynman. Aýtmasaň. Şu gyzy söýýän-de menem sizi söýýän. Ýumşak mebel diýýä. Eý ýumşak mebel bize zat gerek. Diwan gerek. Maňa ýa kreslo gerek. Ştoby zritellerimiz şu arkada oturar ýaly fonda. Sag bol Makes. Özüňe seret diýýä. Özüňe seredokman nime bolupdyr. Hä özüň seret diýipdir. Özüň seret nimäýe seredýän? Bilmeseň. Haý. Elisan bolupdyr. Shod ýenem açaly. Men bunu sen aç. Bismillah. Berdi açgan. Coca Cola reklama däl. Tak, üçünji kapak. Kany özüň aýtgan. Iphone barmy haçan? Pet näme o zat? Kany? Ýok pet näme? Bilmedim. Näme diýip ýazyp? Pet näme o zat dostlar? Ak ýol pet. Kany? Pet näme pet? Mal pet. Ak. Ak ýol pet. Menem düşünmedim. Ak ýol pet näme o? Sen Sen petdimi? Ýo näme o zat ak ýol pet? Bilýäniňiz barmy? Ak ýol pet diýip Hä ýazyp ýok otyr. diňe öňe karaket prosto zady harpy uçýan. Ak ýol pet başgalaryndaýam bardyr. Nime üçin öçen? Ak ýoluň kim bu? Waşe. Hawa. He, tutuňky bu. No ak ýol çykaratda. Tuty ak ýol çykarýar. Bilemen. Utamzokmy Isa? Sen şondan geple. Ony açykan eken. Haý, dördünji baklaşka. Gapak. Ýok, diňe öňe etdi. Herekete dowam diýdi. Munda ýazykmy ak ýok etdi. Ýok, ýazyksyz. Ýazyksyz, ýazykly ine. Nirde ýazykly? Ine, ýok diýe çykan ak ýok bet herekete dowam. Mende-de diňe öňe. Seňki hiç zat ýazyksyz däl. Otmadyk. Dört sany açdyk, çöte bolany ýok. Aýlandyr gel-de meni aýlandyr. Ýok eken. Jituruk çakolýas. Jituram maňlaý däl çöp solýonnyý. Wapşe tagamy näli şoň? Zada gyzyly ýagşy. Gyzyly? Içi gördüňdä? Men gazly içemok diýýäşmi sana? Tak efire kim alyp biles? Men kim sen kim diýdi. Bereýinmi žeton diýýä. Näli žeton Kerem? Dostluk ýürek для определенной аудитории diýýä. Tema которая могут. Söýündiňmi ýa? Ýok. Näme üçin ograniçeniýe boldy? Söýünmedim. Bir zatlar üçin ograniçeniýe geldi. Suw açylany üçinmikä? Alkogol diýip pikir etdi pohodu. Может. Aleýkim salam. Aleýkim salam. Mis ikide ýaýyndamy dos. Ýanyňdamy? Mis ikide. Nime? Mis iki kim? Bilmesem. On minut didi. Soltan awtomarket. Näme on minut? Soltan. Garama onakalara diýýä. Olar öz arasynda gepleşýärmi ýa biz bilen? Menem düşünmedim ço-to. Spirt öýtdi. Owa owa. Şoňky dek bolsa-da alkogol diýip pikir etdi. Açmalam ez. Indi gapdalda açarys-da. Boldy. Estaf. Tak söýmek bolanok ýeşşe. Söýenseňiz ograniçeniýe Будьте любезны, türkmeni, türkmeni, dawayte podderžiwaým türkmeni, вы ço? Gül Babaýewa miss bir diýdi, ýanyňdaky miss iki bolýamy dost diýýä. Miss iki boljakmy? Miss birmi? Wapşe, bolsa hiç zaman Miss miss dälmi boljagyna sen? ä-ä. Mister bolýaňmy? Mister Selbi. O Malik saňa gül berdi. Malik spasiba. Lebaň nirsinden siz bratjan? Tak saňa ýazdy pohodu. Bahardanmyş. Bahardan. Misar. Neme üçin arzan bolýa? Düşünmedim. Bulag bulag edip bolanokmy? Bolar. Ruçkasyny elinden alyň. Şumy şu? Bulag etmegiň ruçkasyny elinden al. Ýok, bulag etseň adamyň azalady. Düşünenesiz dana. Basyňa i включить akkaunt siz boldy. Blok bolmaýdy, no bizleri göredi. Hä, yzarlap bilýär, ýöne hiç zat ýazyp bilenok. Hawa, efir taze açynça. Tam i blok etseň kança adam köp şonça rekomendasiýa düşümsen. Bar. Tak, çutoçku wнимaniýa offlaýn sorak gelýär. Nahary a suşida. Ýok köşi bar. Erbet zat ýazma. Ýany Merdan özüň kontrol et şo zatlary. Ýok köşi Nireden köşi alapsyz? zakaz edeňler Lebapdan. Iýmedimi? Meni blok etdiň. Ýo ýo Makes başga birisi tam duýduryş berensoňam bir bolus zatlar ýazýar. Tak, aýdym düzmegiň aňsat diýdiňiz maňada öwredäýiňdä. Telegramda habarlaşaý telegramda zat link ugradýan düşünýän. Aleýkim salam Aleýkim salam. Ço näme zakaz etjek bolýaň? 53 on bir on bir bolmaly. Näme zakaz etjek? Hasap. Haý men özümki Bu özüm suşi tölemen. iýjekmiş. Men özümki özüm. Özüň töleseň-dä. Gelemen oňa. Wo. Menem munda suşi iýmän meňkinem çikip gedeýin. Haý. Wo, hasap. 200 manadym bar. Boldy ýeter. Bagtly boluň diýýän. Sag bol. Aleýkum salam Hemra. Maňa boldy gara. Köşi ýok gön 53 on bir on bir. Karoçe aç galypdyrlar. Aç galdyk. Zapt Ýanyňda etjek. kim agam diýýä. Selaimowa. Men Bloger. Da. Mikrofon hem al gidip bilen ýanyňda. Ha, o oturyp sesini eşitsinler da soň. E kanadan suşudy sorama diýen gitdi. Kyçkyr yzyndan. Tak bilýänim men haçan gepleşik diýýä. Şo ben nesip bolsa habarlaşýan. Aýtmalydyňa. Ana Miss Türkmenistan. Haladyňmy Mamedow? Häzir gelýä. Sag, sag. Borlinkde çykýaňyzmy? Bolup biler. Bir topar kanallara bar eken bet belli diýip. Aleýkum salam çempion. Ýok wagty bir testini açamyzmy özlerimiz? Selaýma ýok wagty. Tak, selaýma ýok wagty. Bitte gyzylyndan ýenem açýas. Ruhdan düşmäň diýýä. Näçe sany galdy? No, bu dördünji saç. Ýene dört sany galdy. Hmm, alty sany aç. Kapağyna seretgin. Men öňünde açdym diýä. Aşakda aç. Ses çykdy. Söýmek bolanok. Söýmek bolanok, mужики. Prikol tutup bilýäňiz. Şokum edip bilýäňiz. Ýöne w ramkah priliçiýa. Siz ruhdan düşen ýaly çykar size iň soňkuda diýdi. On sany aldym wsego liş. Esasynda menem köp ynanamok bu ýaly zatlara. Ýöne barlap göreli diýdik. Tak bilýänim bilen nesip bolsa teklip ederis. Okeylaşsak edýäs. Geldiňmi? Sem salam. Tamam adam gibi adam salam. Aleyküm salam. Çykmaýa. Biderek Alma biderek diýe. Nämäni? Saňa iberdi Hemra spasiba diýe. Spasiba Hemraşka. Näme çykmady? Ýene bir sany açdyk sen ýok wagty может powezet diýip. Çykmady maňlaý solýony o biz. Solýonymy? Sähra bersene soragyňy. Sähra kime? Sähra berse. Gepleşik haçan çekýäňiz? Nesip bolsa. Oý mikrofonym galdy. Hiç kimse eşdenok onda. Senem gülüp bilýän ekeniň. Gülüp ber al. Gülkim tutanda gülmem dogrusy. Zakaz etdiňmi? Ber. Araňyzda. Oýda. Kim bar öýde? Tak, ping düşdi. Zawisat etdim. Men Eý, sögünme. Bana. Sögünme. Kara sorak ýatdan çykdy. Bir zatlar sorap berjekdim. Ýöne efiriň öňünde açylan blog etýärmisin näme? Kara bir zatlar diýjekdim ýatdan çykdy. Znaçit ýalan. Şoňki degde. Hawa. Tak bet beli saňa aýtdym senem gülüp bileňok diýip. Äý ýok gülüp bilýäs. Çotki şutkala barmy gülüp görkezeýin. Sen özüň nirden kim sen? Niçe kişi ýaşaýar? Türkmenistan Lebap Azizi. Muny tutup aýdyp bilersen eger slişkom zat sekretli informasiýa bolsa. Hemra saňa gülüber otan. Serýozno? Wsё men gitdim diý onda. Nime? Efirden gitdim diý. Ýaman gybat aňyrda offlaýn bilen gybat ýagşy gidip otyr. Offlaýn hem goşulamýa. Ýa köp swerh swerhýestestwennymy zatlaryňyz temalaryňyz. Tak adyň näme diýýä? Adym Selbi. Oçin priýatno. Ban geldi saňa täzeden aç diýýä. Ýok ban gitdi ýa. Ýok gidenok. Ýa gitdimi? Ban gitdi aňyrda durat. Ýok ograniçeniýa bar ine. Доступ к эфиру был ограничен, причем спиртные напитки, табачные изделия diýýä. Наложено четвертого июня. Indi bu gidýänçe nawerno biraz wagt gerek dä. Ýa girip çyksam. Täzeden açmaly может. Öçürip ýakmaly. Ban gelende sraz öçürip ýakadylar. Dä? Hawa. Tak düşünýäniňiz bar bolsa girip çykalymy? Ço-to efir zada aktiw düşdi ýöne. Şol girip çykmaly. Aa, şony görkezem üçin zat ograniçeniýe geldi. Seniňki hem geldimi? Da? Aa. Girip çykdy ýa girip çykaýmy? Sraz girip çykaly onda. Okey, Nämede galdyk? Ýigidiň barmy? Bar pohodu. Tak, нестабильное подключение. Лагать edýämi ýa normalnymy? Лагать edip otan aňyrda. Да? Sen gapdalda şo zatlara seredip dur. Так, приглашает на совместный эфир diýýär. Ýok, пока gerekmez совместный эфир. Normalno, wsё ништяк normalno bolsa. Normalno, normalno. Tak, ograniçeniýe giden bolsa, shod ýene bir taçaly. Kamerada emes. Indi kamerada emes, gapdalda. Gapdalda. Wapşe kamerany görkezme, может ýene ban beren boldy. Wsё, gapdalda. Nesibäňi barlap gör. Neme bir zatlaryna garaşýas diýip ýazyp goý. Maňlaýy solýony. Näme üçin beýle? Nesibäň garaşýar diýdi. Aýtma. Çувствую. Men Selbi Lebap. Связанный с прямым эфиром. Didar Sen Çarjowski. E Ali efire gelsene. Daway battle oýnamyz želaniýa ýesi ço. Çarjowski bilen želaniýa oýnajak. Ýok. Ali gel oýnasana jezaýa. Doňýa diýýä näme üçin doňýa? Ali entegem Türkmenistandamy? Ýa gitdiňmi uje? Nu skaži tebe skolko let. Men oýunçy emes diýdi. Oý oýunçy emes diýdi. Wideodaky şo oýnaýan wideolaryny görkezeli-dä muňa. To Wi-Fi az çatylsyn eki görkezeme Raý apa. Raý apa bilen äri kimdi? Äriniň ady nime Ali? Entegem tykymady. Raý apanyň äriniň ady kimdi? Sen gürleşip berjek zadyňy gürleşip bermejekmi indi? Kim? Ali. Nime gürleşmelidi? Bir sany gepleşik gürleşmelidi. Şu bilenmi? Ýok, başga birisi gürleşibermelidi. Çözýän, çözýän diýipden ýiti gitdi. Şu Raýapanyň gepleri. Atsyz diýdi. Atsyz daýy. Atsyz. Ämeki. Ämeki bolanmy? Hawa. Erýänle şu wopros nime menem toçno bilmen. Skolko tebe let mi? Ne? Ha. Neçe ýaşyňda? Ady sorady ýa. Hä, atasynyň adymy? Ýok, seniň adyň. Hä? Seniň adyň. Meniň adymmy? Senem bileňokmy meň adymy? Ine şo ýaly myhmanlar biziň adymyzy bilenoklar. I'm sorry. Gowy gowy Didar çözüň näle? Gapdaldaky ýeňňemizmi? Ýeňňemizmi? Ýok, Raýapanyň adyny adyňa alma diýdi, agzyňa alma. Hä, ýeňňemizmi? Wygrym diýip pikir etdim. Ýok, Raýapan. Ýeňňe däl, zat bratişka bu. Narkolymy? Narkoly. Ne ýazdy adyma? Raýapanyň adyny ýakşy göremen şonuň üçin. E özüni ýakşy göremen. Sen eneň ady näme? Gülçehre. Gülçehre? Görse basara spasiba. Görse basar spasiba. Menem görse doňarlardan. Men görse dogrulardan. Doňarlardan görse doňar. Doňar. Donar kalkalady. Görse doňar, görse basar, görse satar. Nimeni görende doňýar? Dur dur dur. Nämeni Dara görende? kelime çyplata topsa sen şu. Raýapa gelse ýyrtar diýdi. E şu Raýapa ýakyndan göresim gel otan gelsin kana. Sag ol Didarçe. Sag bol. Spasibo. Adyň Narkulumydy-da. A. Kepkaň gelşi eken maňa. E kany maňa gülüp bilsin. Ana ýer otan aý Didar saňa. Ýertä diýdi. Utreniý buket edi spasibo. Ali şu ýakynda bolsaň тоже efir edeli offline toka online emes. Offline. Myhmançylyga gele git. Ine gül dediň gül beredi. Gül spasibo. Ady Didardyr. Bir zat aýdaýynda hemişe şuny aýdasym geledi. Teke bazaryň bir manatlyk güllerinden spasibo. Boldy gülüňler mesele gülertik zat aýdyp berokma. Özi prikol aýdýa özi gülýä özi kommentirowat edýä. Daş bolsa salam aleýkum. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Waleýkum assalam. Diňe özi gülýä diýýä. Есть такое. Tüweleme dilli gyz eken diýýä. Diliňi görkezgin. Aa. Görkezme. Ýa. Tak gepleşik çykmaly dälmi etmeli. Ertir nesip bolsa. Eý, reňkinem bermeli şonuň. Nimeniň gepleşigi kim bilen? Narkululululu. Bize özlem şu ýerde diýip ýaz. Bize özümiz şu ýerde geliber. Aýda eşidip oturyn aýtjak. Jeýran saňa zat iberen gara gül iberen. Jeýrançyk spasiba. Amalia Kremldaky gyz dälmi bul hawa hawa sen türkmen niresinde ýaşap gaýtdyň agam ýesini sekret aýdaý diýýä. Ä maňa bu soragda. Pekka bilen ýagşy rol oýnapsyň. Men Stambulda ýaşap Stambulda ýaşap gaýtdym. Janyma janansan Tak ýo araplar gerekmidi bize. Araplar almaly. Men bilemen azjyk. Hala hala hala. Meýli salam beräý. Näçinji ýyl bu gyz diýýä. Näçe ýaşyňda sen? 18. Ýa serýozno? 16. 16 ýaşyňda? 23. Bir aýdan 23 korobman. Bir aýdanmy ýa? Bir aýdan. 23 ýaşyňda-da toý etmediň entek. Etjekmi? Hawa. Şu wagt çagyrsala gideňmi? Spasibo. Ýok şu wagtda. Şu wagt çagyrdylar. No men karýeram. Predloženiýe etdilermi? No tipa togo, no men karýeram. Dyzynda durup etdilermi ýüzi Ýok. bilen? Tipa öýündäkiler gepleşdi. Saçak ugratdy. Ugratmady. Ugratmady. No Üstüne niýetlendi. gepleşdiler da. Soň? No bolmady. Men ýok karýeram Goşuny çekdi. dedim da. Näli karýera? No tipa men mundan soň daşary ýurda gitjek. Soň? Soň o daşary ýurtda işlejek. Näme karýera? No model, aktýor, aktrisa, tipa aktýorçylyk. Kinolara düşjeksiň. Nirä gitjek bolýaň? W Tursiýa. Brat gülesiň gelen wagty gülmemezlik üçin näme edýäň? Men azı gülmeýin oturyp Gülmeýän bileýinmi? brat Daway gülmeýän. bizem oýt oturamyz. Sen oturyp bilmeýäňä? Oturyp bilemen. Bir minudam çydamaýaň. Çydaman. Gördüňmi уже. Ýok çydaman dawayte. Gitdimi bir minut? Hä? Gitdimi bir minut? Da. Daway. Dur dur dur. Уже gitdiň göredim. Ýok dur gülüp bolaýyn serýozno wot. Daway. Taýyn bolaňda aýt. Daway. Taýynmy? Tutup durmaň daş geregi ýok. Ýaman neserýozny adam eken. Kimsi barmak görkezseň gül otan aýtdy. Gül otan, gül otan. Потому что жизнерадостный adam. A prawda goworýat to što şadyýan adamlar. Köp ýaşadyr. Ýok. Tipa naedine galanda oni grustnyýe. Net. Sen grustnyý dälmi? Postoýanno daže öz-özüň bilen galanyňda keýpiň ýerinde. Нет, да ну блин, я не хочу вот сказать все это bro. Это личное. Вот arada bolýar o ýa şu güldüň, oýnadyň, er şo Ertesi şo gün agladyň. Ýok şo güni gişik уже всё Agladyň. emosionalnyý ýok. Köpmi problema? Ýetik. Problemasyz adam ýok. Mende problema ýok. Galanda grustnyý. Owa, a bir özi galanda grustnyý diýýär. Şo ýaly diýip menem okadym, psihologiýada barmyş. Wada diýýän kinoda oýnaýarmy ýa näme? Sen haçan çykýas şol kino? Şo kinoýa düşdüňmi sen? Ýok, düşmedim. Çažowskiý ýazdy bir zatlar. Nime diýip ýazdy? Pese, ene. Ýok ýutubda strim nime diýip ýazan? Sen bulara spasibo aýt. Pasibo pasibo görse basar Azat Stream etse pasibo pişikler üçin marojnoý jeke pasibo. Nesip Ali nesip sen gel ýanda köp zat ýazmadan. Gelinmiş. Efire çagram ýok birde offline oturady. Eke Ali Özüň gepleşsene. Offline offline düşünopsyň. Eke demesene kiçige o. Kan neçe neçenji ýyl. 22 ýaşynda o. Üke gelseňe nime bolat acaba? Hawa. Narkul ekeniň obrazynda gel eke menem gepleşeýin-de Narkul eke bilen çydy. Enem kowaran ýok dedi. Narkul Raýap eke bilen diňe gepleşeseň. Hawa Raýapa nomerini ber eke jaň edemen problema men Raýapadan soraberemen. Ukemi beriň diýip. Sходu çarjoşa gitdiňdä. Saýk däli nä oýunjakmy saňa. Postalary ýuwup ýat dedi. Postalary özüm ýuwaman postalary ýanyňda getir boldy. Haý offlaýn soraglardan jogap soraglara bereli jogap bol. Filadelfiýa. Filadelfiýa. Pasiba pasiba za Çarjoski laýky. eke sen üçin dep Türkmenistana geldim dedi senem ýok dedi. Çažowskiý eke bir fanatlaryňyzyň öňüne çykyň kany. Enem hazir ýakaňy ýyrtardy kim o meniň adamym. Blin. Ene ene. Aleýkim salam. Rýa baýaýt taza ketsi deýwaýt. Kedim öýüne çagyrsan deýwaýt eke. Üke. Tik tak salam aleýkum. Tik tak. Haçan Сегодня gelip какой-то ýetişdiň? скучный efir diýýä. Az dur alamyz birisini. A kto on tik tak? Dogan. Dogan. Soraly. Ýaňja soradym hiç kim jogap bermedi. Pohodu gerekmez. No, Ýenem bir gezek soraly. Ýok, ýok gerekmez. Sen kim nireden gepleşeýine Selaýmowany çagyralymy? Ýa gerek dälmi? No no no. Ýok, men bir gezek aýtdym çagyryňlar diýip, çagyrmadyňyzlar indi men barman. A tak. Opa. Oh my god. Hello. Hello, how are you? How are you? Açacağım geri. Okay, açacağım ama akşam. What do you doing? Do you speak English, Russian? Да, знаете русский язык? He, Türkçe söyle. Siz Türkçe biliyor Знаю, турецкий. Какой еще язык тебя вот? Маша? Biliyoruz, Общайся на biliyoruz. русском, да. На русском общайся, açacağım geri. Evet. Ну тогда. Можешь на русском общаться. Ну хорошо, не проблема. Туркменский знаешь? Э, э, Нет, не знаю. Я таджичка. С А, Таджикистана. это хорошо. А ты сейчас? А вы Ты откуда? сейчас в бассейке? Да. Мы с- Ну, Я сейчас на Мы с чиле, на Туркменистана. расслабоне. Что? А, пог- а погода там не холодно? У нас холодно. 40 adam bereli. Что ты в бассейне в футболке находишься? В Потому бассейне что же в купальник купальнике должен. нельзя. Бан дадут. А, TikTok Из-за ban. этого. Всё, понял. Да, из-за этого. Bana gidýämiş. Да, не опачи, гашта. Вообще то ба. Да не пуштама. Бассейн где находится? A? Что? Basseýn gde nahodится? Basseýn в Турции находится. В Турции? Ты в Турции? Да. Eke dogry aýtdyň niçe ruski. Я, кстати, в Таджикистане был. А ты откуда? Я в Ду- из Душанбе. Душанбе. М. Да. Çet çet çet. Был я в Душанбе. Кто ты? Oh my God. А в Узбекистане Да. тоже был? Не, в Узбекистане не был. Класс. Hadi arkadaşlar bir gün. Tamam okey geldi. Teşekkür ederim bebeğim benim. Şu an ekran çift tıklayın. А что ты делаешь в Турции? Что? В Турции что делаешь? Ты чем занимаешься? Я тут живу, у меня папа турок из-за этого. А mama У откуда? тебя друг папа? Да, у меня папа турок, а мама с Таджикистана. Ay teşekkür ederim bebeğim benim. Hadi ekran çift tıklayın. İki katı geldi. Понятно, понятно. Evet abi Paris что ли? Не, мы братишка и сестра. А, ого. Родные, то есть. Или родственники. Не, двоюродные. А, окей. Юра, четви. А что у тебя с ресницами? У меня ресницы, я же в бассейне, из-за этого они такие. Да, у них свой вайб сейчас. Все, понял. А кем работаешь? Я не работаю. Я чем занимаюсь? Снимаю тиктоки, то есть в прямом эфире. Да, вот так вот. А на самом деле я э, маникюрщица. Вот видите, да? Красиво. А, А сейчас... Да, красиво. мои. Спасибо большое. А, вы хелаль. А ты не Arkadaş- хилял. Ну да, у меня есть. Bu son А PK чё они olmaz. такие длинные? Что? Чё они такие длинные ногти? Они удобные из-за этого. Как удобные, такие длинные ногти. Да, я не знаю, у меня они очень удобные. А как ты в Bebeğim туалете? geldi, bebeğim geldi. Gel buraya hadi. Gelmiyor. Слышь, Мария, Да. слышно? В туалет тебе кто-то помогает? Где? В туалете. У меня... У меня... В прямом эфире, что ли? Нет, в туалете с длинными ногтями тебе так удобно или нет? Говори. А, они удобные, Помогают ты тебе. просто, ты просто не знаешь. Давай тебе тоже сделаем, посмотрим. В туалет зах... Мне, мне вообще не привычно. Bilmiyorum ya. E, e, bl- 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 Не знаю, они У очень тебя удобные. очень смех. Что? У тебя романтичный смех. Ой. What the fuck, да, очень. У нее тоже. Ну, спасибо большое. Ай, Мария. Было классно. Habarlaşayım. Давайте. Давай. Komik değil. Ne komik değil mesela? Kina kim ayna supratan eke ara yapayna supratan. Kana bir oğlan poğlan yok mu? Sabina'nın mama bar eken. Hello, Sabina'nın mama. Urşu gitmezler mi ki? Hello, Sabina'nın mama, как дела? Это Сабина сама. А, это Сабина сама? Да. Hello, как дела? Hasap etmedi bize. Boldy. Sabin, ey, alayda şunu, birinjini. Birinjini mi? Aman. Kim bu? Bilinmedi. Skalapendra dedi. Ýo, admin berdi. Gorkdy. Adilýa diýdi. Men äkäýip sumkam dur sumkam ber. A? Oturkana özi zakaz eden bolsa özi çözerdi. Ýok, zat bilemen. O Rufa, Rufa zat ýok. Çiçibile. Sveta. Да. Как дела? Хорошо. У вас? Хорошо. Там Играй. вы где? Там холодно, что ли? Вы в Якутии, что ли? Нам холодно. Мы в Где Англии. там? Где? Англии. В Англии? Да. Англии привет передайте. Спасибо. Ну, Вы играете? Играете батл? Играем, давайте. Макс. А туркменский понимаете? Нет. Ой, я все равно, что высокоязычный. А вы сами откуда? С Украины. Украина? Да. А у вас есть знакомые туркмены? Нет. А мы что, игрушка вам? Ну что? Не? Нет. Aleýkum salam Gülnaz. Salam, salam. Мы, мы же теперь знакомы, мы же теперь друзья, вот поэтому говорим, мы что, вам игрушка, что ли, а? Непонятно? Когда? Когда? Да, я спасибо. Уже, уже знаком, уже есть. Тогда уже есть. Светлана, спасибочки. Ну, вам да серьезно. Почему вы такая серьезная, с кепкой сидите и говорит? Наши подписчики. Не знаю, почему серьезно. Нет, вообще нет. Да. Давай. Света. Секундочку. Тримай. Все? А что вы делаете в Англии? Идем Понимаете? А то там. в декрете. Я в декрете. Не, имею в виду, работаете где-то? Сейчас нет. А закон Вараманас. Спасибочки. Вот, давай. Vay vay. Murat Öwez salamat. Murat Öwez. Спасибо, salam. Кого еще? Сейчас. Bu apamyň ýemegi geldi. Şoňa все indi ünsi gitdi. Dükan Angliýa bir zat boldy. Angliýa bilen az bir Hadi gidince şunu gepleýin значит. Owa bular üç kişi Angliýa gitse. Menem artık gittim bilmem ne yalana. Yalandan. Gitjek mi sen Türkiye? Aa, İyi, bilmez. model. Modeli buyur. 2x, ребята, 2x, давайте. Что значит 2x? 2x kim подарок? 2x bolýar, давайте bir K ýeteli. Menem zat gol oýnadym, oýnadym. 2x'am düşünemem, başga x'am düşünemem. Давайте, haýsy gaman ýagşy. Eke raýapan alyp geldi. Narkulak ýatybersin. Света, говорите что-нибудь. Вы так тихо сидите. Что у вас настроения нет, что ли? Расскажите, каково жить в Англии? Да. Здесь холодно. Очень холодно. У нас сейчас А тепло 10 градусов. Ну, иногда А бывает, тепло очень редко. Что-что? Смеки. Алло. Как давно вы в Англии? 3 года. А Человек-паука видели? Человек, нам гряду, чудом. Да, в Париже. Он в Париже разве? On же с Англии, по-моему. В Disneyland'e. Spiderman. Нет, a Disneyland'da däl. Kime o zaten? Patrik. Zendaya'nın patsany bar. А Шерлок Холмса видели? Нет. Тоже нет. А вы из дома Не выходите? доводила. Конечно. А я видела Шерлок Холмса. Где я видел? Во сне. Ну, и с таким расчетом, значит, я тоже видела. Только в фильме. Дарья, Ирина, спасибо тебе. Нью-Йорк. Ничего себе, у вас 12 вин подряд. Мы сейчас Давайте, давайте, давайте посмотрим. Не надо. А чё, сколько максимум вин было? Перчатка Сколько выпала, максимум видишь? винтиков? Перчатка, ой, блин. Utuldyň a? Ладно, Света, па- пока. Давайте. Хорошего вам вечера. Пока-пока. Evet, çıkıyor. Rayapany alaly indi. Rayapa zat etdi. Gahar etdimi? Yo, ýatma gitdi. Aleýkum salam Melis. Yo, bäri offline çarjak. De. Ta. Bilmesem düşünmedik. Sag bol. Spasiba. Podnemaý-da. Sadyk, spasiba. Sadyk. Işdäň açyk bolsun. Sadik. Spasiba. Sadik. Gowy gowy. Ýawaş ýawaş diýer. Ýawaş ýawaş bolmuyor. Ajykdym ben. Dos. Anam muny Kim olar? Şulary al bir. Çiçekli. Bunlar değil mi? Dörüçäň bundan iýip gördüm. Ýaňda kime? Belli. Ýetip gelýär Gurban baýramyňyz kabul bolsun. Sag bol Samsung. Tak seňki. Kim bar dediň? Dawaý çagyraly-da. Rauf Turkumda ýok. Munday poisk bilen tap bolanokmy? Rauf. Rauf and Five mi? Azerbaycan mı? Bilerden kim oturan bilinmez ki. Türkmenlerden Oňa tapawut ýok pohoda. Lýuboý bilen gidişiberýär. Haý, tak. Kapak açaldy ýene. Üç sany ýenem bar. Let's go. Şu wagt normalny wagty. Çykmadyk. Çykady men. Ynanýan, bir zatlar çykýar. Ine şunda, ine şunda bir zatlar bar. Eýsem, spor edemiz. Dal spor edelim. Nime spor edemiz? Oňuşyp, söýüşip onnoň gel. Bu gün hemme çep aýakdan turupdyr. Gel, alaly. Hello. Serdar, salam aleýkum. Nähili dos? Девушка komnatasynda men. Asmanda bulutlar bar. Gep atjakmy? Dos mikrofon aç, mikrofon aç. Gelýärmi sesim? Aç. Indi gelýär dos, şuny ýaly tutduraýda. Näme degip dur? Sen näme söýgüliň dos? Türkan gürleşmän koýkan. Geplekan Serdar. Ýok, ýok, söýgülimiň-dä öz komnatymda diýýän-ä. Gelýärmi sesim normal? O Özümiň gelýär. Bir özüň komnatda. Da, da. Näme işleýäň bir özüň komnatda? Näme iş etýän? Oturýan. Işleýän. Ýene oturýan, ýatýan, turýan. Ýöne näme işde işleýäň? Bir minut görkezeýin häzir. Kamera näde öwrenýän? Telefonyňy öwrüber. Görünýärmi? Ha, birža. Çöküşünlük. No, şon ýaly diýseň bolar. Kriptowalýutamy? Hem kripto, forex şon ýaly. Sen dost. Siz näçe mal gazanýaň? Alsam, şoň üçin birinji soramaly näçe mal gazanýaň diýip. Gazanmak önemli däl, başda birazjyk öwrenmek önemli. Birinji öwreneli, soň gazanja çykýaň. Liboý bir iş etsin. Gazan. Lebap, lebap. O özümiziňkilerden da. Gazanmaýan. Gyz garry. Garry ho diýdi doktor. Güýnme ýatyma. Ýyglap ýatama. Patsama o-da gör ne diýdi. Batyl oýnajakmy diýýä. Oýnaly, senle oýnalymy Ruslan? Hiç kime gidýär. Soglaşaýsa diýýä. Selbi. Ýok gyzyl bolmasa bolmaýar. Özem haçu beloý zolota. Beloý zolota kartier. Daway. Hawa bižuteriýa görnüp duran. Bižuteriýa emes ine bärde zatlar hem ýazyk. Ne desem spor. Bolýa bižuteriýa emes deseňiz bolar ýa. A это вроде белый diýdi tapawudy ýok. Gel Ruslan ugrat. Ýa bolmasa kim bilen battle etmeli bolsa onlaýn Ene, kim bar söyle. bolsa kim tanaýaňmy sen? Ýa ýene çykmady. Dur dur. Salam. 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 Salam siz nireden? Salam salam gowmy Oba şu ýagdaýlaryňyz? wagt saçlarym Türk oba ço nirde? Aşgabat Aşgabat. Aşgabatdamy şu wagt? Ýok Aşgabatda. Näme işleýäň Aşgabatda? Söwda etýän. Näme söwda? Gyzlaryň Bananmy ýa adam? Gyzlaryň içi Gyzlaryň içgeçiklerini satýan. Gyzlaryň içgeçiklerini satýan. Gyzlaryň ugruna kosmetika, onuň hemme zat uje. Jedalym ýok, balam jedally. Siz söýgülimi? Ýa tanyşmy şeýle? Ýok saç saçlara neme bolup oturana? Agam bu meň. Aha. Saçlaryň naturalny reňkimi şo? Awa öz reňki şo saçymyň. Şo ýarysy Näme gara o? ýarysy. Ýa hawa. Özüm etdirdim. Kim etdirdi? Tanaňok aýtsamam Dubaýda bu mat salonçy. Dubaý. Dubaýa gidip etdirdiňdä. E şu Ýok soňky wagtlar Dubaýda gyzlar bärde. köpüsi Dubaýa uçup başlady. Ýok. Hmm, da bilýän. Näme näme? Ýok siz lebaply diýýä menem bilýän diýdim. Hä. Soňky wagt gyzlar köpüsi Dubaýa uçup başlapdyr. Näme sebäp Oýnajak. bilýäňmi? Men nirden bileýin näme gyzlaň straşnyý zadymy? Gyzlaň ne başlygymy men? Men prosta salonçym salonçym aňryk işlemäne gitdi salony aňyrda salony arenda aldylar gürleşdiler firma bilen ony aňyrda işleýär şumat el elle. Laýk basalyň laýk laýk basalyň doganjyklarym laýk basalyň pažalsta. Üç gül üç gül üç gül üç gül spasiba piramidam üç gül ýene üç ýene üç gül üç gül. Ýene üç gül, üç gül, pažalsta, üç gül. Sylap spasiba, Näme maňa diýseň? spa- Ýene birje gül, ýene bir gül, ýene bir gül. Ýene bir gül, spasiba. Döneýin, spasiba size döneýin. Başga adamlar. Spasiba. Spasiba döneýin. Şöhrat, Piramida, spasiba döneýin. Hemmejeňize sag boluň köp köp. Говорил, что Spasiba. красивая. Кто красивый? Spasiba döneýin. Spasiba Ha, döneýin. şo düşündim. Bolsun sen tarapdakylaryň ýetip gelýän Gurban baýramlaryňyzam gutly bolsun. Ruslan, göwnüňden çykany Göwnümden problema çykan däl. emes, daway. Ýok, Men nagyly. Spasiba Onuň sesi Hemmejaňa be. Pramida. Spasiba A harp N. M 70. Gerekmez eken bunlar bize. Bu oýna näsi gelen prosto. Я не выхожу в эфир, просто постоянно смотрю. Alalymy seni efire Sakina? Salam aleýkum rodnoý kak nastroýeniýe? Aleýkum salam. Haçan bolsaň bilýäňmi gutardyk şuny. Öz akkaundyňdamy? Sende zatlaryň barmy? Donatorlarym bar. Da? Ço çasto çykasaň efire? Ýok, wapşe soňky wagt wapşe çykam ýok. Näme üçin? Eý, soň aýdybermen. Ýigidi bar pohodu şo goýanok. Hawa, söýgülim bar, söýgülim bar, söýgülim. Mne nelzä diýýä. Näme üçin ýigidiň goýanokmy saňa? Bize hiç keşik satýan gerek däl diýýä. Dogry diýýäň, Makeş. Bize içki eşik däl daşky eşik satýan gyz bolman bolsa. Selbi nagladygyny bilemez baýdagyň banditski nime banditkasy bir wagtlar nime nime. No tipa öňen Ramska dedi. Nime nime? Ramska dedi. Ramska dedi? Nerden? Problema Google'danmy? Youtube'dan. Youtube'dan skaçat edipdim. I ço nime beredi o Ramos? Näme? Eke sen menden ýagşy bilesen nime sen Men bilemok men Ramos skaçat edip ýören adam emes. Meýlis salam aleýkum. Nimen krutoýdy? Krutoýdum da diňe. Nämen krutoý? Aý eke zabey. Ne? 48 adam. 50 adam bolduk. 50 adam boldy. Wsё, muny çykaryp kowaly onda. Paka. Gerek emes. Erkek sebzi diýdi. Erkek sebzimi sen? Ikimiz oýnaly diýdi. Gel Ruslan gel. Ruslan gel. Alym alamyzmy? Ugrat. Özüň ugrat. Siläý muňa. Wot erkek saz adam şuşymy? Nime? Suşi. Şuşy? Suşi. Ugrat Ruslan ugrat. Tak paka Ruslan gelýänçä ýene bir sany gapak açýas. Hawa şol ýapjak bolýan dos. Alaýmy? Ýok Ruslan emes şatlyk gidýä. Bu berde inwalidli beçe bir hili. Alaýmy ýok? Ýo ýo Ruslana garaşokmyz. Tagamdan lezzet al diýdi. Çykmady. Munda hem çykmady. Sowgatdan lezzet aljakda. Iň soňkusy galdy. Salam aleýkum. Ruslanyç. Salam aleýkum, brat. Bratan. Bir kon oýnamyzmy Sen brat? meniň alan tiýä. Owa akşam aldyk, akşam öten gün. Gel. Ýarym konam oýnamaly. Bir kon oýnamyzmy? Ýarym konam oýnamaly brat sen. Sen şoňa parh etdiňdä? Hä? Karoçe offline sorak. Mhm. Murtuňa nime boldy? Murtumy çapdylar. Kim çapdy? Kätde gepledim şoňa. Balta eke çapdymy? Owa. Karoçi sora. Saçyň nime üçin munakan ýožik? Sag bol. Hawa. Dagestanskiý takoý. Hı? Sen göreşçimi? Ýok. Göreşçimi? Göreş tutasaň. Men utulsam çykaramam. Sizler utulsaňyzlar? Bizlerem kepkamyzy giýemiz. Ýok, bolmady. Nime üçin? Ýok. O bolmady. Haçala taka açyp görkezesiň. Bara saç. Bar o. Aýbas ýok sen. Hı? Bu gyz po ponýatiýam ýüredi. Sen Nime ýok diýipsen? Ha. Aleýkum salam Özbegistandan. Berde Ruslan nime ýok sen? La kepkasyny giýjek bolsan, men çykarjak bolsam. Sen uruş çykardyňa. Tananay, tanan tanananay. Selbişka diýdi. Wow. Dostuň girdi pohodu. Tamam. Ha, bolady. Nimeler nimeler üýtgedi soňky efirden soň? Soňky efirden soň? Halysa dütgä ýok. Ikide üçde podpisçik köpeldi başga ise. Yo nememiz şodumuzam miňe hem ýetäýo bir kaýam bolaýo onuň nemesini koý. Kättara bir oýun oýnasak bir gün belläli. Şu plan gün şunda oýnymyz diýeli. Şo gün oýnaly. Osoň Öz adamlaryňy al gelesende. Sizlerem indi öz adamlaryňyzy al geliňler. Spasibo, Wişinka. Wişinka? Wişinka. Bir Arkadaşlar. gül. Bir te podarka. Waleýkim essalam. Bir şey desem. Bir te podarka. Dost bitti alda şunu. Sen maňa hem öwredip dur, nimş etmeli. Bir te podarka atmaly bir adam. Soň nimş edeli. Boldy soň X açylady. X açylady. Geçdim sel beş mis missis däl. Sen missismi? Wa, maňa bir te gül atdy indi. Hazır 2x mi 3x 2x açylady. Hazır açylan ýok. Skoro naçnýotsa dedi. Hmm. Soň açylsa Açylsa soň iberen Ugratmaz podarkalary 2x 2x bahada bolar. Naprimер, 2 ugratsa 6 bolup geledi, 3 ugratsa 9 bolup geledi. Hmm. 3 bolsa 9 bolup geledi. 6 bolup geledi. Sen 3'e 2x köpelttin. 2x bolanda 3 3 3 3 bir tane. Alo. Dedim 2 2 de üstüne goşulady. 3 3 3 6 9 bolady ýa. Ha, 3'e 3 goşsaň 6 6-ya 3 köpeltseň 18 olar. 3 2, 2x bolanda 2'ye köpeldiler prosto şoba. Ha, Sen. bu 2x ben 3x de pikirlen olmalı. Çapçak oynayacağım mi ikinci? Cezalı mı diye. Cezalı değil. Celil aýdym aýdyp bersene. 2x 4 bolady. Aa. Wow, wow. Ben 3x'e kellem gitti prosto bakışla. Şonuň bir birini alaly давайте biçeler. Bitti alda şunu. Maksimal neçe bin bolup gördün? İyi bilmem ben az. Ona çelle buldum. Ondan sonra birini alamar. Hadi. Ben tutamam gitti. Ruslan sen neçe bin bolup gördün? Ben köp açmayın. Вот. Sen kim nerede? Spasiba. Yok. İkinci kanalı 2x açıladı. 2x açıldı ya da. Yok bunda Sen açıla yok. açılmadı. Gezdi 2x açıla yok. İkinci konuda açıladı. Tezden oynalı. Şunday bolmaly. Öyle var. Hazır bizler bunu utacak. 2 win sırası alamız. E bir konu talı. 2000 mesela. Hayır yapamam. Hmm. Akraba şu konum bitti. Hayır. Kim o ne? O mu? Win toplar gider sırası. Utsanız la winsilerin ki alırım. Bizler win alamız tamam sen arkayın bol давайте. Sen gepleşken zadalkan da utkan mı? Ребяталар şunu utaly bolun dostlar. Вы чё 38 adam bol otyrs bir günden okusaňyzam şunu alarys da. Давайте soňunda oklaňlar. Hemmesini emizine Ruslan. kaç. Utalı. Ruslan. Hemmesini isnak Eşidipsen? Ha. Öz agzalaryňy, donatorlaryňy biz tarapa ugrat, bize zaýtsinler, ýatyrsynlar. Tamam. Ne ut? Men mis diý utýas diýä. Like Спасибо, bassaň 3 Onda kuwwatly. jeton geler. Bu Men misdi utýas diýä. Aýt. Men misdi men utamys. mis. Ýo, ýürekden aýt. Men desem bolsa. Men mis. Men mis. Давай her hili aýdyp ber, чтоб edit etsinler soň. Ýok, geremes. Всё, aýtdy takdy po ideýe. Kim bu? Özel söz berdi kim bolsa. Geldi. Türkmenistan Mary diýä. Hmm. Ha, men mis Türkmenistan Ýok diýjekkä. E, utaý gerek. Oklamady mı? Okuly diýin, 8-de bu zatlar bar akar. 8. уровень это ничего об- обозначает. De. Şonki tekmi? Dur win hazır. Diňe like Başlanda basmaly. bir kere like bassan 3 puan olur. Hmm. Urvin Bu neçesiler? zatlarda tez bu. Türkiye gelmek niyeti yok mu Murat? Türkiye sen Türk Türk'te mi? Tamam. Nimşede sen Türk'te? Yattan çıktı. Aydan attın toka. Stroyka ne dedin mişli ben dedin? Murat Owezow utaý. Saçım töküledi. Hemme günämezden boş güller giden. Belki tarapdan. Bar olsa şunu bitti otalda. Давайте, давайте. Aldım yine bir win al da şunu. Sen şunu utaly. Давайте, ребяталар, biz şunu utaýaly. Poddeşka sizlerden multibrend nime gerek? Näme reklama? Aýdyber. Reklama вообще-то Alan личкада. ýaşlara näme motiwasiýa berjek diýä. Ýaşlar, Biraz pikirlenmeli. Ahraba bitti otalda. Utsan soň näme bolýar? ну, типа, win alady, žeton alady. Arslan salam aleýkum. Давай. Futbolka ugratmadyň Arslan. Habarlaşmadyň. A sen gepläp koýduň hadi-da. Давайте, ребята, utaly Murat öz gepleme ýatdan çykar, daway utaly şuny. Bulara bir zatlar gerek wagty srazu bilbil ýaly saýraýa. Liçka ýazaman dedi. Вот. Okey okey ýazyber. Jeýran, spasibo, dawayte, aleýkum salam. Meke Arslan, Sag ol Arslan, jenim. dawayte. Utaýyl şuny, daway. Ýaşlara kelläňi işlet, işleme. Ýaşlara kelläňi işlet, Al öňe ötüp ýetişe ýok. Ço tak? Terjime, Можно было? ter, terjime gerek däl ondan Aa. zatlara. Akşam ýazma diýdik. Haçan ýazdyň? Давайте, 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 давайте. Aziýa, privet, 25. Görmedim ýazanyňy Arslan. Nirde ýazdyň? Instagramda mı? Utaýyl şuny, utaýyl. An- Instagramda ya toçno ýazmadyň. Jogap bermediň üstüne. Ona kazat ýok, ýazsaň men jogap beremen. Saňa az poxod ýenem soňunda zyňýarlar-da. Şeýdem biz ýene mutulýas. Спасибо, давай еще, еще. Walla. Urman. Yes, erkek. Erkek Murady öz. Şey, utduk bize az oňa zyňady. Ikinji win, iki win aldyk. Utduk. Spasibo. Oo, gara sen mis dediň ýa, sraz utduk bize. O näme? Murat öz atdy. Akany birde win boldy ýa. Onuň ikinji ikisi bizlere bir win boldy. Ne bir şey dämi? İşte hazır ýene oýnumyz, ýene utamyz. Ýakma ýa. Ýa, gitdik daş. Saýtmaý da özüň saýt. Kepkany çykarsaň oýnumyz. Bolmasa bize dalşy gitdik. Kepkam boldy sizler boldy. Oo. O bile. Edel. Drake mi sen? Ýok. Timati. Kim kim? Kim? Timati barmy? Ýok ýok Black Star. Rap okap bersene. Ruslan rap okap ber. Lýuboý ýagşy gören rapiňi. A diýemde A mı Timoti. B diýemde B mi Ýagny C TikTok. diýemde C. Timoti. Timoti. Timotiniň habary barmy bu zatlardan? Habary ýok. Dogry. Ýanda gyzyň sesi bar çata. Owa. Kedim bar. Black Star soňky wagt öçüp başlady. Sen şu Timoti bolanyň üçinmi? Ýok. Saç alanyň üçinmi? Pese düşüp başlady men Timati bolup Generalny täzeden. direktory sen bolduň Black Star. Ýok täzeden dikeltmek üçin geldim. Emin otursan-da. Hmm. Onda zat etseňe. Rap okap ber bizlere bitte. Iň köne aýdymy bar-a. Все девочки в клубе diýdi. Nime? Где самые лучшие тусовки у нас в клубе? Şony aýdyp ber. Ýok men Aýdyp Türkan. Sen aýdym aýtsaň az rap okasaň, po-любому utasaň. Daway. Ýok. Rapde bolmady. Türkmenlerden haý kimi diňleýsen? Türkmenlerden hiç kimi hem diňlemem. Koýaldy. Вообще. Ýalňyşybam diňle görmediňmi? Ýok, ýok, bolmyşaňda. Hmm. Atpat srazy. Bizler seniň sesiňi öçürip koýaly, bizler türkmenleri diňlemä duran adamlar bilen oýnamyz. Слышь, ты чё такая дерзкая, а? Aýt hany. Saýk däle maslahat beräý diýdi. Wo. Saýk däli eşitdiňmi? Ýok, saňa aýdy otan. Saýk däli maslahat berdi otan. Saýk däli super. Maslahat berdi otan, otzyw emesde. Kanday maslahat bolmasa. Etdi panty. Maslahat nämeligini düşündirseňize çat. Maslahat. Sowet. Saýtdan sowet berjek men şuňa. Saýtdalia sowet ber diýeli. Saýtdaly aýdymy gowy başga näme sowet bereýin men oňa. Ýenem 30 beripsiň. Sowet bolanda kandysany düşündirmeli. Spasiba brat. Ponýatiýa berdi ýa. Agam özüň bärik gelip bar-a zat edäý. Как его там? Hawa. Söze baý ekeniňä. Конечно. Durmasa ýok, как его там? Sizler Dogry aýdyp otyrsyň. sizler türkmenler. Biz dep sizler özüňize maslahatyň nemeli bileňizoklar ha. Maslahat rusça gepmi ýa? Ýok. Maslahat nämäni bilämiz, только просто düşündirip bilämiz. Näli maslahat bermelisini bilenok. Saýgdalýa näli maslahat berýäň? Aýtdalyga hem aýdym aýtmany koýsun. Maslahatyňmy şo? Lutçy Timati aýdym aýtmany goýsun çem saýk däli. Timati Türkmenistan. Aleýkum salam. Kimde işläs üstünde zyňyp maskara bolandan habaryňyz ýokmy ýa? Annadurdy aýdyber soragyňy. Buyam çykyp eken-dä. Hı? Bu zatlar dejek boldy. Şurada men aýdaryn sesiňize gel o zaman. Ben eşitmedim seni. Sen bolsaň aýdyp görkä. Saýk däliň fanatlary bärdemi siz? Waçe Saýkdanam Timatidanam taýak ýedi ýakynda size. Dogry. Sen muny ýamutyldyňmy? Ýa soňunda zyňamaz bulara. Ýo, donatorlar gitdi. Belkim zyňmaýam mümkin, aýdyp bolmaýar. Agam Özüňem nerwserde oturypsaň, spokojno oturyp oturkam biraz. Rasslablennyý. Ýo, näme nerwsde? Daway molodec. Soňunda zyňmasynlar ýene. Baharda. Oldy otduň sen Selbi. Spasibo, rebýatalar. Пока, Русланчик. Daway habarlaşýas Ruslan. Erten täzeden oýnaly. Oýna bolduň dost. Da kanka sence paramy aşkmy? Söýgimi? Pulmy? Keş keş. Нет, это söýgi. Söýgi. Mujiki hemmesine hem keş gerek birinji oçer. Iň gowy ses nämäň sesi bilýäňizmi? Trrrr. Bankomatyň sesi dä. Bankomatyň sesi. Ýok okey, dopustim ýigitde finansowy tarapdan finansowy ustoýçiw diýeli, puly bar diýeli. Köp däl, no seň hotelkalaryňy ýapyp bilýär. Şo puldan soň haýsy häsiýet sen üçin wažnyý, wajyp bolan häsiýet? Ну, мне вот, я как men özüm работаю, мне onuň puly gerekýär. У меня было. Oşo toý etýän ara. Pul hemme zady bardy. Hemme Ýöne zady ýalan bardy. gürledi-dä. Ýok, ýalanam gürlemedi. Hemme zady bardy, no no bir manadam soramadym-da bir ýylyň dowamynda. Özi berýärdimi sen soramasaňam? Ýok. Berenok. Soramasa berenok zaten. Ýok, ýok, w общем, soramadym, soramanam. Ýok, haý berse alýaňmy? Ýok. Потому что men пока özüm работаю, mende bar, мне хватает. Näçe manat gazanýaň? Aýdamok. Haý oglan Pul bol näme puly bolsa puluny gowy görüp baran daha men puluny gowy görüp baramok eger puluny gowy görüp baran bolsa men bir ýylyň içinde aldym diýip aýdardym hawa berdi etdi diýip aýdardym no ýok. Oglan ikilik etse bagyşlap bileňmi? A tak można było? Bak oglan ondan on, no no sypdyrdy-da ikilik etdi saňa. Senem bildiň. Bagyşlap bilermi? Babaýew näme sorap berdiň? Geçildi çete. Oglan ondanam ikilik etse. No kagda bagyşlardym no kagda my muž i žena Pul togda bolsa ba bagyşlaýa diýemekam. Kagda my muž i žena bagyşlaýan no может tam opravdani da a wot ýesi net men ýesi poterýat etmejek zadym ýok bolsa açyk gapy diýerdim. Dört tarapynam açýanlar bar. Sekiz tarabyam açyk da Türkmenistanda iň owadan gyz kim diýýä? Ýok men emes. Aýt aýt. Ýok Türkmenistanda iň owadan gyz wot toçno maňa nrawitsa wot это Aýnur Angel. Realno men şony gowy Kime görýän. Aýnur Angel? Sen gördüňmi Aýnur Angel? Murat Mollaň ýanyna düşýädä Aýnur Angel. Öň düşýädä. No realno men şony gowy görýän. Molodets prosto восхищаюсь ей. И krasiwyý i wsё blät oý blät sorry. Raýapa geldi. Gepleşesin. Raýapa girda efire. Nurana nomer odin diýe Nurana kim? Arslanowamy Nurana? O kim? Türkde bar o etut. Indiski waýply takoý wideo zatlar düşürýär ä. Indiski keşbi bar takoý. Görmedim. Salam. Täjirdim-de. Murat bak sizem bileňizokmy diýdi. Miss Türkmenistan kimmi? Men bilýän. Kim? Ýöne aýtmaýan. Men ýüzden ýüz bilýän, toçno bilýän. Ýöne aýdamok. Kim? Aýdamok diýsem kim diýdi. Nurana uje taryh boldy. Sizdenem menem owadan diýýä 67 86 Isteksiz 78 güzel kizo. Sizden menem owadan diýýä. Suratyň ýok ata deňeşdirip görse bolýardy. Iň owadan zenanlar ejemiz hasap. Täzelik bar klibe ýöne ejeler miss missis bolýamy? Miss bolanda gyz bolýa, missis bolanda uje aýal maşgala. Da. Tapawudyny düşünip bildiňizmi? Nowa dogry. Şakir diýe bir türk çagyrýa. Naber? Ses geliyor mu? Naber koçum iyi misin? İnternetimiz çekmiyor ya. PK atıyor musunuz? Atmıyoruz. Hadi ya. Allah. Yanımda oturandır o. Tak что agzyňy ýuw. Hä saňa kompliment etdimi? Hawa. Ben git. Всё, gitdi onda ýatmaga. Brat ýaýyn açaýynmy? Aşyrowmy diýýä. Taksi çagyralım. Всё, çagyr. Ýa çagyr beräýiň. Ýok, çagyraman. Adresini düşündirip bileňmi? Ýok. Durun da efir ýapaly soň çagyrasaň. Daway men bilen saglaş. Ýediň barmy diýip soradyň. Hawa. Ýedim. Bardy. Ýalla habibi. Hello. Salam Erteň iş bar. Eke. Ýagşy ýagşy rahmat Gyzbaý. Hemme. Düşünemişim bu. Do you speak English, Russian? Uzbek. Uzbek? А чё ты закрытая? Niqab Hijab däl o. отчет bermayman men hech kimga. Это же не хиджаб, правильно? Отчет bermeýän dedi. Bagyşla welin dost. Ýöräp durýan dostum. Onýaly akylly syralardan uzak durmaly. Hiç kim diýer çöz bermeýmen. Menem suka ýamanam. Haý boldy hemmesine sag bol de. Haý. Rebýatalar, wsem poka, spokoýnyý noçi, düşüňizlerde meni görüňler. Haý mali babskiler. A galanlary näme? Düş görmesin. Ýok, şunda görsün. Wsem poka, gruby boldy oňa. Hijap geýip etjeň. Begmyrat, içimdäkini okadym däne aýtdyň çörek ursun. Wsem poka. Söz özüňize gowja serediňde. Söz özüňize gowja serediňde.